Öňümüzdäki günleriň dowamında Türkmenistanyň ozalky prezidenti, Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň Lewap welaýatynyň dolandyrys merkezine tapar etmegine garaşylýar. Munyň bilen baglylykda Türkmenabatda sol tandy döwlet işgärleriniň hem çekilmegi bilen mezuri arasaçylyk işleri ýogurlar geçirilýär. Türkmenabadyň aeroportundan uzayan arkada köçesiniň ugru tasiri günniýen ýaly arasalanýar, ýubulýar. Yerli resmiler ýoluň ugruna gumun görünmeli däldigini aýdyp asfalt köçeniň iki tarapyna çagıldaşlaryny düşedýärler. Şäheriň merkezinde de, ýagny esasy ýolu kesip geçen köçeleriň boyunaky arıklaryň haşal otlar aýrylýar, gamyşlar çapylýar. Kranlar arkaly ışıklandyrış tütünleriniň çyralaryna çenli eski bilen ýuwulýar. Diwarlar ak reňke boýalýar. Deyip bu mezuri ýogurlary çekilen büdjetçileriň biri 2 iýunda habarçymyza gurrun berdi. Hopsadyk aladalar täbäpli sagtyetini aýan etmezligini soran söhbetdeşimiz bu arasaçylyk işleriniň diňe köçeden barýan ulug arkaly görünäjek tewtlerde geçirilendigini, beýleki ençe ýyllap arasalanmadyk ýerleriň bolsa düýünden ünsden düşürilýändigini hem belledi. Ozalky prezidentiň Türkmenabady etjek taparynyň anyk tenesi we onuň gün tertibi barada resmi maglumat ýok. Lewap welaýat we Türkmenabad şäher häkimlikleri bu maglumatlary azatlygy aýdynlaşdyrmakdan ýüze burdylar. Emma azatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertinde söhbetdeşip bolan Türkmenabad şäher häkimliginiň resmiýetleriniň biri Berdimuhammedowyň iýunyň 10-nyny çelne ağırlykda gelmegine garaşylýandygyny aýtdy. Biz ýaly adaty işgärlere saparyň anyk tenesi barada hiç sat aýdylmaýar, emma polisiýa hususy awtobuslara iýunyň 5 we 10 aralygynda köçelere çykmazlyk barada duýduruş berdi. Uly Berdimuhammedowyň Türkmenabadyň köp ugly hastaxanasyna barjakdygy anyk sebäbi bol sebitde has güýçli taýýarlyk işleri alınıp barylýar. Ony prezidentlik eden döwründe bolşýaly uly şowhun bilen garşylamak hem planlaşdyrylýar. Diýip yerli resmiýetleriniň biri 2 iýunda nyktady. Soňky bir aýta berek wagt bäri ýurdun welaýat merkezlerinde prezident Serdar Berdimuhammedowyň we onuň kakasy Gurbanulynyň mümkin saparlaryna taýýarlyk işler görülýär. Türkmenistanda köpden beri dowam edýän suw ýetmezçiligi Tomuz aýlarynda hasam güýçlenýär. Şu günler Lewapda ýaşaýyş çaýlary berilýän suw üçinçiligi etli wagtlap kesilýär. Lagym suwlaryny ýygnaýan kanalizasiýa problemasy agyrlaşýar. Farapda ýaşaýyş çaýlarda suw günüň dowamında diňe bir gezek ýagny ýerden sagat 9-da 25 minutyň dowamında berilýär. Bu barada habar berýän Azatlygyň yerli habarçylarynyň hem çeşmeleriniň sözlerine görä, üstesine şäheriň ýaşaýyş çaýlarynyň esli bölегinde şu küneçenli kanalizasiýa oňaýlygy ýok. Jaýlaryň 90% çemesinde lagym suwlarynyň akmagy üçin kanalizasiýa ýok. Şäher halky howlusyny ýa-da köçesinde kanalizasiýa üçin çukur gazyp, şol çukura hapa suwlaryny aktarýarlar. Diýip yerli çeşmeleriň biri gurrun berdi. Habarçylara we çeşmelere görä hapa suwlary aktarmak üçin zerur infrastrukturanyň göz öňünde tutulmanlygy sebäpli şäherde yaramaz iýs we siňekler köpelýär. Günüň gyzmagy bilen yssyk howada problemalar hasam agyrlaşýar. Agyr iýsli kanalizasiýa çykyny sebäpli şäherde çywynyň, siňekden, dürli mörmöjeklerden ýaňa ýaşar ýalylar. Diýip çeşmeýdär. Çeşmeler şäheriň ýylatynyň bu meseleni çözmek üçin häkimetlere ýyllar boýy ýüz tutýanlygyny, emma meseleni çözmeýän häkimetleriň kanalizasiýany çekmek we bar çukurlary arasalamak üçin ýaşaýjylaryň öz hasabyna çäre görmegine de ruhsat bermeýänligini belliýärler. Severni we Balkan köçeleriniň raýatlarynyň şäher resmiýetlerine lagym çekmek boýunça ýyllar boýy edýän şikaýetleri kanagatlandyrylmaýar. Adamlaryň özleri pul ýygnap kanalizasiýa çekdirjek bolsalar, häkimetler köçäniň asfaltynyň bozuljakdygyny bahanalap muňa ruhsat bermeýärler. Diýip çeşmeleriň ýene biri gurrun berdi. Farawyň şäher infrastrukturasyna degişli meselelerden habarly çeşmeleriň Azatlyk radiosyna gurrun bermegine görä ýaşaýyş çaýlary agyz suwy bilen öpçün etmek we lagym suwlaryny ýygnamak üçin döwrebap sistemanyň gurulşygy şäheriň proýektinde talaba laýyk göz öňünde tutulmandyr. Şäher proýekti edilen işleriň jebrini çekýär. Suwuň diňe ýerden berilýän üçin turbalardan poslan suw gelýär. Bu suwuň hili erbet bolup sanitariýa epidemiologik talaplaryna laýyk gelmeýär. Tomsyň 35-40 gradus yssyk günleri başlady. Lagym suwlardan çykýan ziýanly bakteriýalar adamlarda dürli ýokunç keselleri döredýär.
çağılaryň arasyna sary getirme köp bolýar. dip Azatlygyň çeşmeti gurrun berdi. 26-njy maýda Azatlyk radiosynyň Libapdaky habarçylary bu regionda kerançylyk suwlarynyň hem yetmezçilik edýänligini we şu sebäpden şu ýyl gök bakça önümleriniň bahalarynyň geçen ýylkysyndan gymmatlandygyny habar berdiler. Türkmenistanda suw problemasy şol sanda agyz suw yetmezçiligi ýyllar boýy saklanyp galýar. Türkmen hökümeti käte problemany agzap problemalaryň bardygyny gytaklaýyn görnüşde boýun alýar. Ýa-ni ýakynda suw hojalygy baradaky döwlet komitetynyň başlygy Güzgeldi Bayjanow bir käýin çaldy. Türkmen döwlet habarlar gullugyna görä Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdi Muhammedowyň bu resmi beren käýinji Daşoğuz vilayatynyň suw biçençiligindäki kemçiliklere degişli bolupdyr. Resminiň wezipä borçlaryny talap alaýak ýerine ýetirmän Daşoğuz vilayatynda suw biçençiligini gowulandyrmak, suw serişdelerini tygşytly peýdalanmak, goşmaça gorlary döretmek we puwdagyň deshalaryny netijeli ulanmak we çalyp barlayan işlere gözükçüligi gowşadanlygy üçin oňa käýinç berilenligi resmi maglumatda aýdyldy. Türkmenistanda agyz suw hakynda ýürüýte kanun hem bar ýurdun çäginde her bir adamy agyz suw bilen keshitlenen hil we mukdar kadalaryna laýyk öpçün etmek kanun taýdan kepilendirilýär. Şol bir wagtda yssyk howaly ýurdun ilaty onlar çyllap suw gytçylygyndan kösenýärkä Türkmenistan dünýäde suwy her adam başyna iň köp sarp edýän ýurtlaryň hataryna girýär. Hususan da Nature jurnalynyň ozal çap eden maglumatlarynyň birine görä Türkmenistan ýylda 5,5 min kubometr suw sarp edýär. Bu bolsa dünýäde adam başyna hasaplananda iň ýokary görkeziji bolup Birleşen Ştatlar bilen deňeşdirilende 4 esse Hytaý bilen deňeşdirilende 13 esse aşýar. Türkmenistanyň nowatdaky gowuçy ekişmegimi dowam edýän Mahladat radiosynyň habarçysy Lebap welaýatynyň Darganat etrawynyň birnäçe daýhan birleşigine ekişiň çak bilen diňe 15 götürümniň ýerine ýetirilendigini habar berýär. Gowuçy meýdanlarynyň 85 götürümi heniz boş durdy diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Darganat etrawynyň Halkabat we Gyzylrabat daýhan birleşiklerinden dowam edýän ekişmegimi barada habar berýär. Türkmenistanyň nowatdaky gowuçy ekişmegimine 23-nji martda resmi taýdan badylygy berildi. Aradan 2 aý töre wagtyň geçenligine garamazdan Lewaply kärenetçiler hususan tehnika we suw yetmezçiligi sebäpli ekişiň giýje galýanyny aýdýarlar. Darganatanyň ençeme daýhan birleşigine heniz ýuwuş suwy berilmedik gowuçy meýdanlary bar. Käbir daýhan birleşiklerde ekeşlerden suw çekdirip gowuçy meýdanlaryny suwarmagyň ýollaryny gözleýärler diýip Lewaply agronom Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Oba hojalyk hünärmeniniň gowuçy ekişiniň barşy barada berýän gurrunlary sebitleri ekrançylyk giýişleriniň agrotehnik kadrlara laýyk alınıp barylýanlygy babatda resmi medeniýetde berilýän habarlara çapraz gelýär. Giýjeklen gowuçydan paýta hatyryna garaşmaly däl diýip agronom Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti ýurdun ähli vilayatlaryna oba hojalyk giýişleriniň agrotehnik kadrlara laýyklykda alınıp barylýanyny aýtalaýar. Ýuwuş suw ekrançylyk ýerleriniň şorunyň aýrylmagyna ýardam berýär. Türkmenistanyň şertlerini adatça ýanwar aýynyň ahyrlaryna we fevralyň 1-nji hepdesine ekrançylyk ýerlerine ýuwuş suwlary berilýär. Ekrançylyk ýerlerini ýuwuş suw bilen üpçün etmek işleri ýurdun käbir sebitlerine fevralyň aýagyna martyň başlaryna çenli dowam edýär. Lewap welaýatynyň obalaryna gowuçy ekişi bilen bagly dowam edýän bökdönçlükleriň arasyna ýerli oba hojalyk resmileri ekişiň iýun aýyna dowam etdirilmegini talap edýärler. Ýöne daýhanlar giýjeklen gowuçanyň hasyl bermejekdigini aýdýarlar. 10-njy maýdan giýje galan gowuçydan hasyly garaşylmaýar diýip bir ýerli kärenetçi Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Oba hojalyk bilermenlerine görä Türkmenistanyň gowuçy ekişine resmi taýdan möhletiniň badylygy berildi. Ýöne iş ýüzünde bolan daýhanlar Tomsyň yssysyna garamazdan henizem dowam edýän ekişmegimini oňlamaýarlar. Türkmenistany daýhanlar ekrançylyk ýerlerini döwletden kärenetini alyp döwlet tawsyrygy esasyna oba hojalyk ekinlerini ösdürip ýetişdirýär we alan hasyllaryny döwletiň kesgitlen bahasyndan döwlete satmaga mejbur edilýärler. Ýurdun ekrançylyk ýerleriniň epesli bölegine gowuçy we buğday ösdürilip ýetişdirilýär. Şol bir wagtda Türkmenistana soňky ýyllarda yer alma şugundur ýaly oba hojalyk ekinleri hem döwlet tawsyryna girýän ekinleriň hataryna goşuldy. Resmiler yerli oba hojalyk önümçiligini artdyryp importa durýan haritlaryň mecburyny azaltmak ugruna tagylla edilýändigini aýdýarlar. Ýöne yerli daýhanlar ýyllar boýy dowam edýän tehnika dökün we suw ýetmezçiligi ýaly kronik problemalaryň oba hojalyk önümçiligini bökdüýändigini aýdýarlar. Synçylar döwletiň oba hojalyk siýasatyny tanqidlap bu siýasatyň daýhanlary höweslendirmäge gönükdirilmeýändigini aýdýarlar. Galy berse de insan hukuklaryny goraýjy halkary gurumlar Türkmenistanyň hökümetini paýta önümçiligini mejbur zähmetden peýdalanmakda berk tanqid edýärler.
Şu ýyl Türkmenistan 580.000 hektar meýdana gowy çekip 1.250.000 tonna paýta hasylyny öndürmegi gödeňine tutýar.